Agşamyňyz haýyrly bolsun, hormatly adamlar. Bu gün siziň bilen gyzyklyrak gürrüň ederis. Boldugyndan diýeli. Kanun boýunça gürrüň ederis aslynda. Ýöne kanunyň nämedigine düşünmek üçin yslam jemgyýetlerini ele alarys. Näme üçin diýseňiz, yslam jemgyýetleriniň hiç birinde bir kanun ýok. We kanun yslam jemgyýetleriniň gurluşyna ters gelýändir. Şonuň üçin ýaňky bu taýa näme diýip ýazdym, yslam jemgyýetlerinde kanun ýok ýa-da kanun ýokmy, näme üçin kanun ýok diýlen üç görnüşde bir sorag soradyk we görýän bolsaňyz ýanymyzda ine dostumyzam bar. Dostumyz diýýänim Şamme Gurbangulynyň ýegeni. Şamyrat Rejepow. Onam bir neme hökmünde alarys bu taýa. Näme diýýär? Bir rol nemesi hökmünde de baş rol düşnükli bolmasy üçin. Şeý diýip alarys muny. Indi geleli kanunyň nämedigine düşünmek üçin kanunyň ýok ýurtlaryny ele almalyda. Ýöne şeýle bir zat bar. Musulman bolmaýan käbir jemgyýetlerde-de kanun ýok. Ýöne o taýdaky kanunyň ýoklugynyň sebäbi sowatsyzlyk, bilimsizlik. Ýöne musulman ýurtlarynda eýle däl. Musulman ýurdunda bir adam sowatly bolubam kanuna garşy gelip bilýär, ýagny kanunyň bolmagyny islemän bilýär. Näme üçin diýip sorasaňyz, Yslamda şeýle bir zat bar, buýruk bar, birem perman bardyr. Buýruk we perman. Ol aklyňyzda galsyn, o taýy. Gürrüňini ederis. Ýuwaşlyk bilen. Indi perman we buýruk näme zat? Ine perman bolan wagty bir patyşa oturýar. Pikir edip üzüm iýip dur, keýp edip. Birden aklyna bir zat geldi. Ýaz diýdi ýanyndaky kätibine ýa-da wezirine, weziriň kätibi ýazýar. Ýaz, oba salgytlar şunça bolsun. Ýa-da ýaz mundan soň 15 ýaşyndaky ýa-da 12 ýaşyna giren erkekler Neme edip almaly? Esger edip alynmaly, nöker bolmaly diýip, ine bu permandyr. Soň gidýär, alýar şo ýazgyny ýazyp, çykýar, hawa, hemmäňiz üýşüň, hawa, patyşanyň permany bar diýip, okap berýär, gidýär. Bilýänsiňizdir, muny filmlerde-de gaty gowy edip, hawa, görkezýärler. Ýa tanyşsyňyzdyr bu waka bilen. Bu bir perman, ýagny perman kanun däldir. Indi buýruk bar, buýrugam köplenç dini doktrinler bilen bile gelýär, ýagny dini dogmalary doktrin halyna getirýärler. Soň onam hawa ine Allanyň buýrugy ýa-da diniň buýrugy diýip berýär. Bulam bir kanunyň ýerine geçýär. Indi Buýruk bilen permanyň nämedigine düşündik diýeli, kabul edeli. Indi kanun näme zat? Kanun iň az iki adamyň arasynda dörän düşünişlige ýa-da aňlaşma, söz birligine kanun diýilýär. Ine, mysal üçin nähili bolýar, işe girjek wagtyňyz kontrakt baglaşýansyňyzdyr. Ine, şolam bir kiçijek bir kanun. Möhleti bardyr ýöne onuň. Kontraktlaryň möhleti bar. Ýöne biziň aýdýan nemämiziň möhleti ýok. Mysal üçin konstitusiýanyň möhleti ýok ýa käbir zatlaryň möhleti belli edilmeýär. Bu görnüşdäki kanunlar. Aýratyn kanunlar bardyr. Ýöne üýtgäp bilýär. Şertler şoňa ýa-da şertler şony talap eden wagty, wagty gelen wagty, mysal üçin. Kanunlar üýtgäp bilýär, ýöne şu ýerden şu ýere çenli işleýär diýip bir neme ýok. Ýöne hökmany suratda kanuny hemme tarap kabul etmeli. Hemme taraplaýyn. Mysal üçin konstitusiýa näme zat? Konstitusiýa bir düýp kanun. Näme üçin düýp kanun diýilýär muňa? Birinjiden jemgyýetiň hemme adamlary şonuň ýaňky jemgyýetiň agzalarynyň, ýagny her bir adamyň arasynda geçýändigini, şonuň ýöreýändigini kabul edýär, düşünýär. Indi häzir pikirlenersiňiz, biz-ä eýle hiç pikir etmedik, konstitusiýa barada, kanunlar barada diýip bilersiňiz. Hakykatdan hem pikir etmediňiz, sebäbi yslam jemgyýetlerinde kanun bolýan däldir ine. Mesele şu taýda. Biz entek kanunyň, konstitusiýanyň nämedigini bilemzok, şonuň üçin hem oba pikir edip bilemzok. Bulam eýýäm 1000 ýyldan bäri dowam edip gelýär şu ýaňky yslamy nemede. Permanlar we buýruklar. Ýöne şonuň üçin häzir ýokardan gelen buýruk diýip aýdýandyr Türkmenistanyň içinde aýdylýandyr ýa-da. Hatda sizem belki aýdansyňyzdyr bu ýokardan gelen buýruk ýa-da ýaşulynyň syýasaty diýýändir. Ine perman diýmek. Ýa-da Nyýazow döwründe Beýik Saparmyrat Türkmenbaşynyň permany diýip aýdandyrlar goşa dyrnak içinde. Düşnükli bolar ýaly edip aýdýan. Ýagny bizde kanun ýok bolany üçin şu wagtam ýok. 1000 ýyl mundan öňem ýokdy. Şonuň üçin hiç hili bir tanyşlygymyz ýok. Adamlar oba hakyňy talap et, Konstitusiýa boýunça ýene näme et diýýär, ol o zatlar onuň üstünden häzirlikçe geçmeli sebäbi bize o uzak. Biziň häzir düşünmeli zadymyz kanun näme üçin ýok ýa-da işlänok diýilýär. Mysal üçin hakykatdan ýazylan bar. O ýaňky iň bilmedim ýaňky Iň erbet kanun diýip hasap etseňiz hem Türkmenistanyň häzirki ýazylan kanunlar, konstitusiýa nemelerine bir adam şekilli ýaşar ýaly mümkinçilik berýär. Ýöne näme üçin şol işlänok? Işlemeýänliginiň sebäbi yslamy jemgyýetlerde kanuny ýazyp taýýarlap gowy edip ýaňky pikir ediň köpçülik jemgyýet dur Alyň ine kanunyňyz diýip oba atsaňyz şony tutjak hiç kim ýok ýere düşýär şo kanun kitap tutuşlygyna ýere düşýär. Näme üçin ýere düşýär sebäbi biz kanuny bilemzok düşünemzok kanunyň elde etmek üçin birinjiden kanunyň bir tarapynda durmaly o eliň neme diýýändirler eliňi daşyň aşagyna goý diýilýän söz bardyr. Şu sözüň bir tarapy şoňa-da degip geçýär. Ýagny, bir ýurtda kanunyň işlemegi üçin, ýagny bolmagy üçin diýemok, işlemegi üçin hemme adamyň şo kanunyň bardygyny bilmeli we şo kanunyň agramy ýa-da ýüküniň bir bölegi şol adamyň üstünde, her bir adamyň üstünde şo jemgyýetiň içindäki. Eger şol kanuny dogry görmeýän bolsalar, olam köpçülik nemesine ýetse üýtgedip bilýärler diňeje. Ortada kanunsyzlyk diýlen bir gep ýok, gürrüň ýok. Ýadyňyza düşse öňräk bir Aýdyň bilen çykyş etdik şo taýda. Robinzon Kruzuň bir filmi bardyr bilýäňiz. Adada galýar, gämi gark bolýar, ýekeje özi adada galýar, başga hiç kim diri galmandyr. Soň bir birnäçe ýyl şu adada ýekeje özi ýaşaýar, soň bir gyzyl derili öldürjek bolýarlar, ony halas edýär, öz ýanyna alýar. Iki adam boldular, dogry dälmi? Şu iki adam dilem bilenoklar, bir-birine düşünenoklar, el hereket ýene näme bilen düşünişýärler. Belli bir mukdarda düşünişýärler. Soň Ikisiniň arasynda käbir ýerlerde düşünişmezlikler emele gelýär, soň şony, mysal üçin, ol gyzyl derili öýüň içinde bir möý tutýar, şo möýi iýjek bolýar, şo öýüň içinde iýmäne rugsat bermeýär, sen daşarda iý diýýär. Soň sen ony et, oba men muny etjek, ýene näme eýle-beýle diýip arasynda bir ýaňky düşünişip, işi, ýene başga zatlary paýlaşyp başlaýar. Sen bu taýda ýatýaň, men bu taýda ýatýan diýip. Ine, iki adam bir ara gelen wagty kanun döreýär. Bir adam ýaşap ýören wagty, mysal üçin, öýüň içinde bir adam ýaşaýan bolsa, kanun gerek däl. Özi haçan tursa, haçan ýatsa, haçan garyn doýurýan bolsa, haçan näme, belki tawuk ýuwýandyr, ýene näme. Umuman, öýüň içine degişli işleri Islendik wagtda edip bilýär. Ýöne iki adam pikir ediň ine studentler öýe gelýär iki adam. Boldy iki sany student. Biri ben nahar gowy bişirip bilýän diýýär. O nahar bişirýär beýleki taba uýýar nahar bişirip bilmänligi üçin. Ýa-da ol bul zatlaryny taýýarlap berýär. Garaz şeýdip neme kiçijek bir kanunlar döreýär. Edil şonuň ýalam ullakan jemgyýet möçberinde pikir ediň. Düýp kanun ýa-da konstitusiýa diýip aýdýan kanunymyz döräp bilýär. Indi. Näme üçin yslamy jemgyýetlerde kanuna ýer ýok? Şoňa geleli işleýşine. Ildeşler bu gün sorag zat sorajak bolsaňyz eger belki nemeräk bolmasa kän üns berjek däl sebäbi kommentariýalary okamak ünsi bölýär. Şonuň üçin ertir sorag jogap boljak şo taýada aýryp bilersiňiz soraglaryňyzy şu meseleler boýunça. Indi yslamy jemgyýetlerde birinji nobatda diniň emirleri diýilýär-de. Diniň buýruklary. Buýruk diýip aýdaly, emir, buýruk diýmek. Diniň buýruklary bardyr. Mysal üçin, oba ony eýt, ony eýtmeli, muny beýtmeli, bir zat etjek bolsa-da, Kuranda ýazypdyrmy diýip, oba gözläp başlaýarlar. Ýok bolsadam, bir ýerlerden oba aýatlary okap, şoňa meňzeşdirip bir zatlar edip, oba çykarýarlar. Garaz, soň ol ýaşap ýören adamlarda hak-hukuk bolmaýar. Ýaňky hak-hukuk bolmasy üçin ikitaraplaýyn bolmaly. Ýagny aýdaly, yslamy nemede döwlet gurluşy bar. Häzir günümizde modern günbatar ýurtlarynda bir parlament gurluşy bar. Ýaňky adamlar şu parlamentiň üsti bilen nemelerini çözýär. Ýöne biz yslamy jemgyýetleri ele alanymyzda, yslamy jemgyýetlerde o düzgün ýok. Halk gyrada dur, sen kim diýýär-de Allanyň buýruklaryna garşymy diýip bilýärler. Mysal üçin, sen näme ýaşulynyň syýasatyna garşymy diýýär-de, näme üçin ak maşyn münmeli, näme gara bolanokmy diýip sorasaň, Hawa, sen näme, ýaşulyň syýasatyna garşymy diýýärler, yslamy jemgyýetde-de sen näme, Allaha garşymy diýýärler. Şeýdip o adamlaryň agzyny o ýumýarlar, sesi çykmaz ýaly. Şonuň ýaly bir ýagdaýa getirýär. We munuň netijesinde-de kanun döränok. Onuň ýerine permanlar we buýruklar bolýar. Indi şu taýda öňem bir azrak görkezip, bu gezek has giňişleýin görkezjek. Ine, şul adamlar yslam jemgyýetiniň adamlary. Şul adamlar şu işi etdigi müddetçe diýen ýaňky şu işi edip ýörkäler Türkmenistanda kanunyň bolma mümkinçiligi ýok. Düýbünden ýagny yslam kanuna garşydyr. Dikte edýändir. Ýagny şu zat şeýle bolmalydyr diýip diktaat edýär. Ýagny diktatorlyk nemesine getirýär iň soňunda. Mysal üçin ine bu bulam şo ýegenleriň biri. O nirdemiş Mekge Mesjidil Haram. Haram mesjitde şu wagt. Ýegenleriň demesi o. Aýdylanda ine bu Şammynyň paýlaşýanlaryny alýan. Baş beýlekilerem edil şunuň ýaly zatlar paýlaşýar özem soňky döwürlerde paýlaşýarlar muny. Ýöne men ýörite o diňe Şammynyňkyny görkezýän-de haýsy birini görkezjek bularyň. Näme diýýär ine ýokarda Şammynyň surat nemesi görünýändir. Aşakda-da Allah töbe edenleri sewer diýýär. Hawa, toba edenleri söýýär. Mysal üçin, toba meselesine gelelim, şu taýda kanunçylyk meselesine girelim. Indi sen aýtdyň, ýok, bu beýle bolup bilmez diýdiň ine yslamy jemgyýetde. Soň durdy, sen oba Allah garşy gelýärmi diýip çykdy. Soň saňa zordan toba etdirýärler. Toba etdim diýip, oba soň gyra çekilmeli. Ine agyz ýumma usullaram bar. Bularam ine şol nemeden gelýärde, şonuň üçin ulanýarlar. Ýagny seniň agzyňy ýummak üçin. Ine seret sen ýalňyşdyň şu taýda oba toba et. Bolmasada seni jezaň näme bolsa Allaha garşy geldiň diýip ölüme çenli gidip bilýärde yslam nemesinde bar bu zatlar. Bu taýda-da Allah kabul etsin diýýär ýene-de Şammynyň paýlaşany görüň nähili biziň musulmanlarymyz şeýleräk. Bu taýda-da ýene-de şu Şammynyň paýlaşany Allah sabyr edenleri oba sewer diýip ýazypdyr bu gezegem. Aly Imran suresi 146-njy aýat bolmaly. Bu gezegem sabyr edenleri söýýär. Indi sabyr etmek nähili bolýar? Mysal üçin, kanun ýok, düzgün ýok, hak-hukugyňy gözläp tapyp bileňok, Alla bilenem diňe namaz okap, gürleşip bilýäň, başga hiç hili Alla-da çykyp bileňok-da. Olam seni diňlänok. Näme diýýärler? Sabyr et diýýärler. Bu kanunsyzlyga, bu düzgünsizlige, patyşanyň permanyna, diniň buýruklaryna sabyr et diýýärler. Bu taýdan gelýär bu zatlara. Ine bu zatlary paýlaşýanam şu ýigit. Bu ýigidem bilýäňiz, ýaňky gyzlary zorlap öldürip, ony muny urup, nähili zulum bar bolsa edip ýören adamlaryň biri. We size ine şonuň ýaly zatlar paýlaşyp näme edýär. Ha buny ýörite edýärler şu wagt näme üçin ýörite edýärler diýip sorasaňyz, biziň istihbarat maglumatlarymyz boýunça özem 2 ýyldan bäri bildirip gelýäs. Ýa Türkmenistanyň içinde dini ýaýratmakçy sebäbi ellerinde başga zat galmady aldar ýaly adamlar. Ine, mekdep gurduk, o taýda açylyş etdik, bu taýda binany ulanmana berdi, ýene näme etdi, eýle etdi, beýle etdi, bugdaý orduk, pagta ýygdyk, ýene näme. Bu zatlar indi tutanok. Onuň ýerine näme etmeli? Kanunsyz ýurtda o kanunsyzlyk sistemasyny getirmeli. Olam näme bolýar? Yslamy usul. Yslamy usulda kanun ýokdur we bolma mümkinçiligi-de ýokdur hiç haçanam. Bolup bilýän däldir. Hawa. Soň ýene-de size bir zat görkezeýin. Bu näme suratlar bilen baglanyşykly. Onam göreli, soň dowam ederis. Kabul bolsun, kabul bolsun, Ýüreklerimiz nurdan dolsun, Alla söýen musulmanlar, Remezanyňyz kabul bolsun, Remezanyňyz kabul bolsun. Okalýan kerem Kuranlar, Doga eýlän bal zybanlar, Dünýedäki musulmanlar, Remezanyňyz kabul bolsun. Gadyr gije birdir ýylda, Puşman etseň geçiler günä, Bäş wagt namazlar bilen, Remezanlar kabul bolsun. Kendir Remezan gymmaty, Sakla parzy siz sünneti, Nurly Muhammet ymmaty, Remezanyňyz kabul bolsun. Nurly Muhammet ymmaty, Remezanyňyz kabul bolsun. Hawa, ildeşler gördüňiz bir kiçijek oglanjyk, belki on ýaşyna ýetdi ýetmedi, sekiz, sekiz ýaşynda bolmagy mümkin. Bilemok, seretmedim, ýaşyny soramadym. Buny bilýärler, özleri bilýär. Sizem görersiňiz, ine Muhammet Aly diýýär, Instagrama girip görüň, bu oglanjyk. Garaz, arka plany ine ýene-de şo ýaňky ýegenler ýene nämeler. Ýaňky ýegenler gatlagy diýýäs-de umuman Türkmenistanyň gaýmagyny iýip ýören musulmanlar diýeli. Şeýleräk bir neme. Indi şu oglanjygyň namaz okama suratyny Instagramda paýlaşmagyň manysy näme? Bu bir. Ikinjidenem şu ýanynda duran Kuran, o altyn gaply Kuranyň manysy näme? Indi men şeýle bir zat bilýän, iň söýülýän, köp okalýan kitaplaryň daşy köne bolýandyr. Ýagny şu okalmajak kitaplary şeýdip bilýäň, owadanlap, bezäp, altyn çaýyp, altyn gaplap, okalmajak kitaplar, suwenir kitaplary şeýdip bilýäň. We gynansak-da bütin dünýäde nemeler şeýleräk. Hawa. Soň nämä gelen wagtymyz? Bagyşlarsyňyz maňa jaň geldi. Öçüreýin. Hawa. Meniň bilýänim şeýle, iň köp okalýan, iň ýaňky eý kitap, eýesi tarapyndan söýülýän bir kitap, daşy köneräk bolýandyr. Ýagny okalan kitaby bilýäňiz. Birazrak çişýär, neme edýär. Bu beýle bolanok. Bular hiç haçanam bu kitaby açyp okap görenok, düşünmeýärem. Nämediginem bilenok, içinde ýazýan zatlaram bilenok. Içinde ýazýan zatlaram belki öňümizdäki günlerde käbir ýerlerine degip geçeris. Ýaňky men özüm-ä höwes bilen düşündirmekçi. Ýöne agyr bolup biler. Ýöne ine yslam jemgyýetinde başyndan bäri hatda şeý diýeýin, ilkinji ýyllaryndan bäri şunuň ýaly adamlar yslamyň hözirini görendir. Beýleki adamlaram raýat bolandyr. Indi owa, men şu raýatlyk meselesine geljekdim. Näme üçin raýat bolýarlar? Kanunyň bolmadygy ýerde raýat bolýansyňdyr. Raýat näme diýmek? Ýaňky e, gul diýip alsak bolýar, ýumşatsak, ýöne hakyky manysy bilen aýtsak, bir ot iýýän haýwan, sygyrlara, goýunlara berlen bir at raýat. Ot iýýän, otladylýan haýwanlara aýdylýar. Goýun sürüsi diýmek gepiň gysgasy. Indi permanyň bolan ýerinde bir taraplaýyn-da, kanun iki taraplaýyn. Ýa-da jemgyýetiň arasynda köp taraplaýyn, hemme kim ylalaşmaly. Şonuň üçindir saýlawlaryň bolmagynyň manysam, syýasy partiýalaryň saýlawyna gidilmeginiň manylaram şoldur. Hemmesem. Soň biziň müň ýyldan bäri ýaşap ýören jemgyýetimizde bolsa perman bar. Perman näme? Ýaňky aýdyşym ýaly üzüm iýip, keýp edip oturan patyşanyň kellesine birden bir zatlar gelýär. Ýaz diýýär, oba oba al ýaňky salgytlar iki esse köpeldi. Git raýatlary oka diýýär. Soň çykýar o uzyn nemäni açyp o bilmem o bir zat patyşanyň o soltanyň o ýene näme eýle beýle diýip öwýär uzyn uzyn öwýär öwýär. Ondan soň yzyndan o salgytlar artdy. O yzyndanam aýdýar Alla o neme etmek salgyt tölemek o ybadatdyr. Ýa jihatdyr ýene näme diýibem yzyndanam gowy zatlaram ýerleşdirýärler. Ine, perman bu. Hiç kim soranok. Ýa-da halk bu salgydy töläp biljekmi? Puly barmy, nädip ýaşaýar, nädip gazanýar? Mysal üçin, Hezreti Ömer. Hemme kim tanaýandyr. Bu adam näme üçin öldürildi? Bilýän bolsaňyz öldürildi. Ýaňky dört halypanyň üçüsi açyk nemede öldürildi, birem şübheli ölüm. O açyk öldürilenleriň birinjisi Hezreti Ömer ýa-da Omar. O haýsy nemesinde bilýän bolsaňyz. Näme üçin öldürildi? Salgytlary iki esse, üç esse köp alany üçin adamlar tarapyndan öldürildi, musulmanlar tarapyndan. Ine perman şeýle bolýandyr, soramaýar. Soramaýar. O ýaňky e, günümiziň modern demokratik ýurtlarynda nähili bir salgyt kabul ediljek bolsa, köpeldiljek bolsa ýa-da täze bir salgyt giriziljek bolunsa, parlamentde aýlar boýunça tartyşýarlar üstünde, şeýle şeýle bolýar, ýaňky halkyň ýagdaýy hemme zat hasaplanýar. Mysal üçin, Fransiýada iň soňky parlamentdäki bolan neme bilen ylalaşmadylar. Ýa-da pensiýa ýaşy, pensiýa ýaşyny 2 ýyl köpeltdiler. Ýa-da 60 ýaşynda pensiýa çykýan bolsa, 62 ýaşynda pensiýa çykar ýaly ýagdaýa getirýän nemäni goluny çekdiler. Şonuň üstünde näçe protestler, ýene nämeler bolup geçdi. Ýagny bu taýda eýýäm kanun ikitaraplaýyn tartyşylýar. Halk bilen parlamentiň arasynda gidip dur. Parlament diýýär, biz şuny etmesek, ýenedem birnäçe ýyldan soň işlär ýaly adam tapmaýarys, o pensiýa çykanlaryňam hakyny töläp bilemzok diýýär. Adamlaram diýýär, ony diýýär başga ýol bilen çöz diýýär, ýöne biziň iki ýylymyzy ogurlama diýip aýdýar. Fransuz jemgyýetinde şeýle bir kanunçylyk demesi gidip dur, entegem o doly çözülip nem etmez. Ýöne bizde barmy o düşünje? Mysal üçin biz e, islendik yslamy jemgyýetde, hatda Maleziýasyny alyň. Oba Indoneziýasyny alyň. Ýani şolardan kän bir ses çykanok neme ýok, ýöne işleýän däldir. Kanun düzgün tertip işlänok, daşyndan aýlap geçýär. Ýa gaýdyşym ýaly yslam jemgyýetine garşyňyzy alyň, üýşsün, ýa bir stadiony pikir ediň. Miting bolsun diýeli. O kanun kitaby. Gowy edip düşündirip ýazyp beriň, ine alyň siziň erkinligiňiz diýip üstüne oklaň tutuň ine erkinligiňize gowşuň diýen ýaly hiç kim tutmaz o gelip durka açylar olar bir ýere pat diýip düşer. Ine yslam jemgyýetlerindäki kanunyň işlemeýänliginiň düýp sebäbi. Ine bizem bu taýda täze Türkmenistanyň nemesine Hawa. Düýbüni tutmak üçin bu zatlaryň gürrüňini etmegimiz gaty möhüm. We hökmany suratda Kurany okaň we manysy bilen okaň, ýagny öýle ýatlap, ýatlap okaýarlar olar üstünden güler ýaly ýalňyş ýulňuş okaýarlar. Bir sany dogry okaýan türkmen bilen gabatlaşmadym şu ömrüm boýunça. Hiç bir aýata. Ýaňky, ýa dili gelişmän biler, o aýry bir mesele, ýöne düýbünden ýalňyş okamasy bar. Ýalňyş bilgileri. Şonuň üçin oba bizem bu taýda öňümizdäki günlerde käbir ýerlerine deginip geçeris. Ýaňky e, kanun bilen neme ýeri. Mysal üçin, e, Kuran Kerim geldi. Dämi adamlary ýaňky Allah Öz gullary, gullarym diýip ýüzlenýärdi. Öz gullary üçin e, bir ýol görkezmelidi. Dogrudan bolmasa näme üçin o ýazýar? Görýäňiz, o Kuran Kerimde ýaňky gullaryň haky ýene näme diýýär. Gulçulykdan çykaryň diýip bir e, kesgitli bir zat ýok. E, gullaryňyza gowy serediň, o eýtmäň, beýtmäň diýen ýa eýtmeseňiz gowy bolar diýen ýaly terzde gelýär. Gönümel oba gulçulyk gadagandyr hiç kim hiç kimiň guly bolup bilmeýär. Diňe Allaha gulluk etmeli diýip garaşylmaly eýle zat ýok. Şonuň üçin şonuň ýalydyr. Hatda size ýene bir üýtgeşik bir zat aýdyp bereýin. Şu Arap ýarym adasynda gyrnaklar bardyr, gyrnak. Ýaňky aýal gullara diýilýär-de. Jariýe diýýärler Türkiýede. Şolaryň üsti açyk ýagny. Sebäbi gul bolanyň üçin geýinmek, ýagny doly geýinmegiň gadagan. Düşünip bilýäňizmi? Aýallar gezip ýör, üsti açyk. Aşagynda-da bir kiçiräk bir zat bar. Şeýdip gezýärler, ýagny howlusynda-da köçä o bu ýere çykmana rugsat berlen. Geýinmesi gadagan. Diňe gul bolmaýan aýallar ýapynja üstüni başyny örtüp ýapyp neme etmeli. Bu zatlary aýdýan däldirler. Gürrüňem edýän däldirler. Ýöne bu zatlar bar. Ýa şo döwürlerde bardy. Ne şeýleräk. Ýaňky e, din jemgyýetlerinde Indi ýagny yslam diýip biz özümizi ele aldyk-da, ýöne umuman aýdylanda din jemgyýetleriň köpüsinde, käbirinde has ýokary, käbirinde birazrak gowşakrak görnüşde neme bardyr? Dikte edýändir. Ýagny şuny şeýdip etmelidir, başga görnüşi ýok. Başga görnüşini edip bileňok diýýär. Şonuň üçin ine öýüň içine girende sag aýagyň bilen girmeli. Ýa-da tualete girende çep aýagyň bilen girmeli diýlen ýaly bir nemeler bardyr. Bunuň adamyň ýaşaýşyna o nähili peýdasy bar bunuň ine sorag. O Halmyrat agadan neme geldi? Halmyrat aga, sag bol. We şeýleräk. We dini bir perde edip ulanýarlar ine şu taýda. Şularyň baýlygyna ynanmarsyňyz bir Instagrama girip görüň ýaşaýşyny bir görüň. O ine şul oglanjyga namaz okatdyrýarlar, günah paýlaýarlar, arkasynda-da Kuran Kerim bar, hiç haçan okalmaly däl. Ine şu bezelen, owadanlaşdyrylan kitap okalmaly däl diýmekdir bu. Okamaly däldir. Şonuň üçin bar. Ine şular şuny ulanyp şu zat bir perde. Soň şuny çykarýar ine bize sabyr etdik o şu taýa geldik diýýär-de. Menem haýran galýan. Näme üçin? Hatda şunuň bir soňuna dogry Ýalňyşmasam, ha ine, şu taýda gaty kiçiräk ekende size görünmeýän bolup biler, ýöne men birazrak neme edip, owa, görjekdi ine şu taýda köpräk şeýtanlara sögýär. Özleriniň şeýtandygynam bilenoklar ýaly. Şeýtany ýok eýle töweregimizden diýýär. Ikinji näme diýilýär? Ikinji kupletmi diýilýär. Goşgymyzyň ikinji kupletinde şeýtany ýok eýle töweregimizden diýýär. Özleriniň şeýtandygyndan habary ýok. Eger şeýtan hakykatdan bolýan bolsa Iron Lady ildeşimizem ugradypdyr sag boluň. Hawa, ýalbarýan mahrum et günälerimizden diýýär. Nurlar ýagdy biziň bu ýüzümizden, Nurlar ýagdy biziň bu ýüzümizden diýýär. Nuruň nämediginem bilenokda. Nuruňdan ganaly ýardam et Allam diýýär. Indi nur sözi aslynda arapça söz däl bu. Asly arapça däl. Bu söz sürýanice we aramice dilden gelýär. Araplaryň o düýp nemesi diýip hasap edilýär, ýöne araplardan birazrak daşdadyr. Ýagny araplar şo taýdan alýar. Nur ýa-da nara diýip geçýär käbir ýerlerde. Nura diýip geçýär. Ot diýmek. Ha, ot diýmek. Ine muny şeýdip ýaňky bir üýtgeşik manyda ýaly ulanyp bilýärler. Indi goşgyň içine nähili gowy gelýär. Muny diňläp görüň. Nurlar ýagdyr biziň bu ýüzümizden diýýär. Ýa-da içimi nur bilen doldur diýýär. Içimi ot bilen doldur diýýär-de. Hakyky manysy şeýledir. Şeýtan gelip açdyrmasyn agzymyz diýýär. Diýmek, agyz bekleýän bolmaly-da. Bel, bellenen wagta çen dymsyn agzymyz. Şu zatlaram o başaryp bilmeýän eken-de aç galmagyny. Habary ýok. Ol etraplarda, welaýatlarda näçe maşgalalar aç, günde bir gezek bir zat iýip-iýmedigi belli däl. Näme üçin çykjak bolýarlar? Bar tapan tupanyny ýurt daşyndan karz alyp, oba wiza alyp daşyna çykjak bolýarlar. Näme üçin? Aç. Bular bolsa ýaňky ýere zat köpde daş töwereginde. Şonuň üçin bolmaly. Şeýtan bilen uruşýarlar. Olam şeýtanam ildeşler şeýle bir zat bardyr. Şizofrenleriň gözüne, gulagyna käbir zatlar görnüp eşidilýändir. Bularyňam ýaňky ýanynda gowy, belki çişlik durandyr, palaw durandyr, bilmedim, ýene bir zatlar durandyr hökman suratda. Şony görüp, hawa, şeýtan, hawa, bize şu zatlary iýdirmesin diýip, neme edýändir-de, belki gulaklaryna eşidilýän bolmagy mümkin şeýtanyň maslahatlary. Men-ä şu ýaşyma çenli şeýtanyň sesinem eşidip görmedim, hawa, özünem görmedik, ýöne şular-a görýär. Näme üçindir bir. Ine şeýle ildeşler ýaňky baý o yslamy perde edip ulanýan dini perde edip ulanýan zalymlaryň aýdýan goşgulary ýa-da görkezýän goşgulary. O bir kellesinden bir şeýtan diýip bir zady toslapdyrlar şonuň bilen o urşup ýör daşynda-da ýaňky iýse iýmese Arkasynda öňünde hemme zat bar. Ýa şul oglanyň iýýän zatlary bar. Instagramyna bir girip görüň. Iýýän zatlaryna. Ondan soň neme edersiňiz? Düşünersiňiz ýa bularyň näme üçin o agzymyzy beklemek üçin o ýardam et Allahym o şeýtana bize iýdirme diýen ýaly nemeleri. Şonuň ýaly bir o nemesi bar. Aha. Ine biri neme ýazýar. Nur diýýär, o arapçada svet neme manysyny berýär diýýär. O araplar şeý diýip terjime edýär, ýöne men aýdyp durun, arap sözi däl bu nur. Sürýanije ot diýmek, ot. Köpräk oka. Indi Tamam geldi. Men gowy görýän kommentariýalarym. Islam jemgyýeti diýen döwletleriň ady Islam. Yslam jemgyýeti diýen döwletleriň ady yslam. O nähili bolýar? Mysal üçin, Arabystan o yslam jemgyýetimi diýip geçýär. Diýip geçenok, Arabystan diýip geçýär ýa-da o Siriýa. Däl. Mysal üçin, Türkiýe. O bolýar, biz bu taýyna o geçeli. Ildeşimiziň zehininiň nemesinden. Sorag dogry sorasaň, dogry jogap alarsyň diýýär. Hawa, nämemiş, o yslamda kanun barmy diýip sorady. Bizem şony sorap başladyk, yslamda kanun barmy diýip başladyk. Bizem kanun tapmadyk. Hawa, bu ildeşimiz nireden tapdyr kanuny? Yslamda kanun bar, Kuranyň içindäki kanunlar näme etmeli diýýär. Kuranyň içinde kanun ýok, Kuranyň içinde Emir bar, emir. Emirler we nehiler diýip geçýändir. Ýaňky etmeliler we etmeli däller diýip geçýär. Bu kanun däldir. Kanun elmydama iň az iki adamyň arasynda düşünişilen bir mesele. Şu zady şeýdip ederis diýip düşünişýärler. Ine bu kanundyr. Iň az iki, üç, dört millionlar bolup bilýär. Mysal üçin, Ýewropada näçe 500, 600 million adam bar bolsa, şolaryň hemmesi bir kanun esasynda ýaşaýarlar, kanuny kabul edip. Kuranda bilmedik bize ýa adamlaryň talaby ýene bir zady geçenokdy. Mysal üçin, Kuranyň emirlerini kabul etmeýän adam öldür diýýär, kapyr öldür diýýär. O Wikipediýa şeý diýýän bolup biler, ony Wikipediýadan seretmeli däl, ony etimologiýa sözlüklerinden seretmeli. Wikipediýada o araplaryň demesi çykýar. Ýöne ýaňky sürýani we arami diýlen milletler şu wagt ýok bolup giden ýaly käbir kiçiräk-kiçiräk nemeleri galdy dünýäde. Olam Siriýada bar. Libiýa ýene Filistin taraplarynda bar. Kiçiräk toparlar. Hatda şeý diýeýin, ýahudileriň diline has ýakyn, ýaňky sürýani, ýaňky arami, ibrani diýilýärdi ýahudileriň diline. Ine şolaryň etimologiýalaryna seretmelidir. Bu ýaňky arap sözleri araplar aslynda şolaryň bir Göçebe görnüşi-dä, göçüp, has näme diýeli, medeniýetden ýene nämeden uzak görnüşi. Şonuň üçin elmydama etimologiýa sözüne seretmeli, hatda hatda nemeden hem çykýar bu, türkçe etimoloji diýip bir neme bar. Edil türkçe bilýän bolsa ildeşimiz. Türkçe etimoloji bolmaly ýalňyşmasam, nokat kom. Şo taýa girip, edil türkçe ýazsaňam Nur diýip ýazsaň çykýar şo taýdan. Ýagny nirden gelýär, näme manylara gelipdir diýip gözleseňiz. Hawa, soň birem owa namaz okap bu şahsy meselelere näme üçin girýärlerkä adamlar. Menem başga zady ele alaýyn, indi namaz sözüne ele alaly. Namaz sözi ýaňky araplar namys diýip ulanýar. Bizem bize-de namys diýip geçýär. Araplaram ulanýar muny. Ýaňky nomus diýip bir grekçe bir söz bar. Köne aslynda grekçe bir sözdür namaz sözi. Nomus diýip bir söz bar. Şo söz araplara namys hökmünde geçýär. Nämede namaz diýip geçýär. Indi manysyna seretseňiz nomus diýmek ýaňky şeýdip salam bermek. Çalaja başyňy egip salam bermek. Ýaňky tagzym, tagzymly salam diýeli. Şeýdip salamlaşmak. Indi namaz sözüniň etimologiýasyna seretseňiz. Pers ýa-da pars topraklarynda otparaz bilýän bolsaňyz olaryň öňki dini. Oduň garşysyna geçip, oba şeýdip salam berilýär, tagzym edip, şoňa namaz diýilýär. Ýagny tagzym edip salam bermek bir hili ybadat nemesine öwrülipdir wagtyň geçmegi bilen. Ýöne arap nemesinde namys eýýäm bilden aşagy meselä geçýän bolmaly. Namysly. Aslynda o hiç bir şu wagt ulanýan manysynda däldir. Salam bermek-de, ýa hormat edip salam bermek diýilýär namaz. Şonuň ýaly bir mesele. Hawa, ine namaz diý hindilerde bolmaly diýýär. Hakyky, olam dogry. Gowy ýatlatdy. Ýaňky namaz sözi, namaz diýýär-de, nomos, namaz, namys, bularyň hemmesi bir söz, ýöne dürli milletleriň diline geçen wagty şoňa görä aýdylyp gelinýär-de bu. Bu hindilerde-de bar, ýaňky buddist nemeleriň köpüsinde bar. Ynançlarda-da. Sebäbi nädip bar diýseňiz, ýaňky Aleksandr Makedonskiý bilen gidýär ýa-da ondan öňküler bilen gidýär o taraplara. Ýaýraýar ýa bu zatlar o döwürlerde. Ýaýramasy kyn däl. Hawa, yslamy ulanýanlar bilen hakyky yslamy bir-birine garyşdyrma, o seniň diniň bolan demokratiýany, demokratiýa din däldir. Demokratiýa erbet hawa. Ine şeý diýýärler-de ýaňky meniňki din bolýan bolsa, o seniňkäm dindir diýip pikir edýär. Demokratiýa o bir kanun düzgündir. Kanun we düzgüniň dowam edýän ýerlerinde bardyr. We üýtgäp bilýändir. Elmydama-da üýtgäp gelýär. Mysal üçin, 50 ýyl mundan öňki demokratik düşünje bilen günümizdäki demokratik düşünje meňzeş däl. Ýöne müňýyllyk mundan öňki yslam bilen häzirki yslam ikisem bir. Hiç üýtgän ýeri ýok. Diňe jahillik, kanunsyzlyk neme edýär. Indi şu taýda ýenem bir neme bardy, hakyky yslam neme diýip ine görkezýärdi, ine şulary görkezdik-de. Bulary görenden soň hakykatdan hem beýle-de bir neme bolarmy diýýär, bular yslamy bozýar diýip pikir edip bolýar adamlar, şeýdip pikir edip bilýär gören wagty. Ýöne ýaňky aýdyşym ýaly taryh boýunça patyşalar, mollalar, baýlar musulman bolandyr. Garyp halk raýat bolandyr. Elmydama-da şeýledir. Raýat. Bu raýatyň oba bir dogry düzgün, ýagny dinini ýerine ýetirmäge-de mümkinçiligi ýok. Bu haçan Mekgä gitmeli? Haja haçan gitmeli bu? Puly ýog-a elinde. Salgyt edip alyp dursun elinden. O haçan gitmeli? Nädip sadaka bermeli? Hiç, hiç zady ýok elinde. Ýaňky yslam jemgyýetlerinde hiç haçanam halk ýaňky bir sany eşekden bir bäş-alty sany çagadan başga hiç zatlary ýok. Topragynam ýaňky salgydyny töläp bilmese elinden alýarlar. Alyp başga birine berýär. Düşünip bilýäňizmi? Topragyň bar, salgydyny töläp bilmediň diýip elinden alyp gidýärler. Hiç haçanam bolan däldir bu. Ýaňky gowy seretmeli. Ýa hakykysy, ýalan, ýalankysy diýeli. O barmy beýle söz? Bar ýaly. O hakykysy, ýalankysy diýip bir zat ýok bunuň. O girip okasaňam şo taýlarda ýazýar, görkezip dur. Şoň üçin aýdýan ýa Kurany okaň içinde ýazýar bu zatlaryň hemmesi bar. Näme etmelisi, näme etmeli dälisi. Umuman aýdylanda kanuna bir ters Ähli dinler şeýledir, ýöne içinde yslam iň tersidir. Indi şeýle bir garaňkylyk döwürler diýip bir döwür bolup geçendir. Ýewropada esasan şo taýdan gelýär, Dark Ages diýilýär. Dark Ages näme üçin Dark Ages ýa-da garaňkylyk döwri näme üçin garaňkylyk döwri? Hakykatdan hem ýaňky üstüňde bulut bar ýa-da gün gün doganok, sowukmyty. Şonuň üçin garaňkylyk diýildimi ýa-da başga bir sebäpdenmi garaňkylyk diýildi? Elbetde başga bir sebäpden garaňkylyk diýildi. Näme üçin hristian din adamlary ýa-da biziň dilimiz bilen aýdanda mollalar diýeli, işanlar, mollalar diýeli. Bular Ýewropada on üçünji asyra çenli gaty agyr bir şekilde sömürýärler. Sen neme-de serkow-da şol ýa hristian nemelere kilse diýýärler, serkow diýýärler. Haýsy dilde düşünýän bolsaňyz. Şo taýda oturýarlar we ol bize şunça pul getirmeli diýýär. Saňa jennetden ýer satýas, şunça-da pul gelmeli. Gezip-gezip alýarlar soň bular. Patyşalaryňam üstündedi. Ýewropada din adamlary patyşalaryňam üstündedi. Kitap okamak gadagan, täze bir zat aýtmak gadagan. Mysal üçin Galileýi ýakdylar. Näme üçin ýakdylar? Diýdi, dünýä merkezde däl, merkezde Gündür diýdi. Ýagny Gün merkezde, dünýä-de daşyndan aýlanýar diýip aýtdy. Näme üçin aýtdy? Sebäbi yzarlady. Yzarlamagynyň netijesinde hasap etdi. Ýagny matematikany ýene bir zatlar işiň içine goşup hasap etdi. Onam çykyp aýtdy. Soň şony çykyp aýdandan soň Galeýi ýakdylar. Diri-diri ýakdylar. Näme üçin ýakdylar? Sebäbi Bibl diýilýän Injil, Bibl, hristianlaryň kitabynyň içinde dünýä merkezdedir diýip ýazýar. Dünýä hemme zadyň merkezindedir diýýär. Hatda Kuran Kerimde-de şeýle. Ýagny dünýä sözüniň manysy şolda, iň düýp ýa-da iň merkez manysyny berýär. Iň aşagy, iň merkezi manyny berýär-de dünýä sözüniň manysy. Dena diýmekden gelýär. Hawa. Soň ýakdylar. Ine şonuň üçin garaňkylyk döwri kim näme pikir aýtsa ýakdylar. Sen a nämä garşy gelýäň diýdiler. Isa garşy gelýäňmi? Ýa-da mukaddes ruha garşy gelýäňmi diýdiler. Mukaddes ruh hem ýene-de Isanyň görünmeýän görnüşi. Bedenden çykan görnüşi. Şeýle bir nemeleri bar. Olaryňky has o gülkünçräk ýöne şol haçanda din nemelerini ýok edenden soň aýdyňlanma diýip başlady. Ine aýdyňlanma şodur. Biziň jemgyýetlerimizde aýdyňlanma gelip bilenok. Näme üçin gelip bilenok? Kanunsyzlykdan gelip bilenok. Arkaňda kanun durmasa sen aýdyňlanyp bileňok. Ine bizde aýdýarlar arkaňda hiç kim bolmaýar biri çyksyn menem çykjak köçä diýýändir. Näme üçin diýýär? Kanun ýoklugy üçin. Ýewropada mysal üçin bir adam çykasym geldi diýip çykyberýär. Dogry dälmi? Näme üçin çykýar? Arkasynda kanun bar. Hiç haçanam şonuň haky iýilmeýär. Gürrüň berýärler-de ol. Men diýýär işledim diýýär bir ýerde. Türk bir tanşym gürrüň berdi. Pensiýa çykan ýöne. Aeroportda işledim diýdi. Bagaž o näme bar, ýük gelýär-ä aeroportda. Uçakdan bagažlary alyp näme edýän. Şol nämede işledim diýýär. Hiç hili sowadym ýok. Pensiýa çykdym birnäçe wagtdan soň. Diýýär, ça neme geldi maňa diýýär-de, hat geldi. O nämä gelmeli diýip diýýär. Soň bardym diýýär. Şunça pul saňa kem beripdiris diýip diýýär, şo puly tölediler diýýär, üstüne-däm öwezini doldular diýýär. Ýalňyş iş edenimiz üçin diýip diýýär. Pikir edip. Pensiýa çykyp gidipdir eýýäm üstünden bir bäş ýylmy, bir üç ýylmy bir zadam geçipdir pensiýa çykanyna. Şondan soňam çagyryp, ine, seniň şun ýaly hakyňy iýipdiris, ýalňyş hasaplapdyrys diýip, şo puluny töläpdir, onuň üstüne-de ýaňky nemelerinem töläpdir. Näme diýilýär oňa, prosendine. Şonça wagtlap şu pul bizde durupdyr diýip. Ine, Ýewropa şol Galileýi ýakyp ýören döwürden hiç kimiň hakyny iýmeýän döwre gelipdir. Nädip gelipdir? Kanun bar, kanunyň esasynda. Bizde-de kanun ýok. Indi ýaňky nämäni aýdyp bereýin. Indi köçä o çykjak diýä, üýtgemegini isleýän, ýöne arkamda hiç kim ýok diýä. Kanunyň ýoklugyny bilýä. Kanun ýoklugy üçin bir adam biline başgalaryna baglaýar. Ýagny diýä köpçülik bolsak diýä Hereket etsek gazanjagymyzy bilýäs. Ýöne köpçülik bolup bolanok diýýär. Näme üçin köpçülik bolup bolanok? Sen hemmäniň kellesinde bir zat bar. Aý kanun ýok-a bu ýurtda. Arkaňda o kanun ýok, adam ýok, hemmesi taşlap gidýärler seni. Bir seretseň yzyňda hiç kim bolmaýar, hemmesi çykalyň, çykalyň diýip aýdýar. Ine bu yslamy jemgyýetlerde bolup bilmeýär. Şonuň üçin Yslam jemgyýetlerde aňsatlyk bilen başgaldyry bolýan däldir. Bularam ine şoňa gitjek bolýar ine şul adamlar. Ine şul adamlar. Ine görüň çagasyny özem millionlap millionlap dollar iýip durlar şular. Şunuň üsti bilen. Şuny ýaly zatlara sygynýarlar. We bulary görüp aý nähili gowy eken, şunça puly bolsalaram serediň o musulman gaty gowy adamlar bolmaly diýmeli dagy ýaňky köçäniň o zyrrym alkaşy gelip molla bolşy ýalak bir zat-da bularyňky üýtgeşik zat däl-ä. Ýa-da şu adamlar ine şu taýdaky nemede bu bunuň hem giden ýeri bar. Ine bu Mekgä gidip bilýär. O Allah şunuň ýaly adamlary gowy görýär. Soňky döwürde ýa-da sosial medianyň hem ösmegi bilen bilelikde şunuň ýaly zalym adamlar Mekgede, Medinede şeýdip oba surat düşüp ýörler ine. Bulam şeýle. Ine. Ýa-da haram metjitde, ýa-da Mesjidil Haramda surata düşüp paýlaşýarlar. Ine şuň näme nemesi bar? Indi men size bir zat aýdyp bereýin. Eee arkasynda Käbe dur, dogry dälmi? Käbäni arkaňa alyp surata düşmek gowy däl diýip bir düşünje bardyr. Günädir diýilip. Bular göni arkasyna alyp düşýär. Ýa tötänleýin hem düşen surat däl. Ine al meni düşür diýýär-de surata şeýdip düşüpdir. Ine Käbäni arkaňa alyp surata düşmek gowy zat däl diýip bilinýär. Şeýleräk bir ýagdaý hem bar. Ýöne ine bular bular tüweleme. Ine şeýle. Hawa, bir boka ak mata dolan ýaly diýipdirler. Şeýleräk gynansakda. Bu bulara entegem ak mata dolaýarlar. Öň öňräk neme-de ýok. Töhmet atana ýüz taýak urmak kanun dälmi diýýär. Kanun däl. Haçanda şony mejlisde kabul etseler köpçülik bolup, halkyň wekilleri ýa-da halkyň köpüsi, köpçülik bolup gatnaşyp oba şu neme boýunça taýak atmaly diýip kabul edilse bu kanun bolýar. Beýle bolsa kanun bolanok gynansakda şeýleräk bir zat. Ýa kanun meniň aýtjak bolýanym kanun düýbünden başga zat. Kanun adamlaryň arasynda kabul edilmeli. Mysal üçin o töhmet atan bolýa iki sany molla öz arasynda o men töhmet atsam sen meni urarsyň, o sen töhmet atsaň men seni uraryn taýaklap diýip aýtsa bolýa. Ýöne bular hiç haçanam Halkyň bir ara gelip işleşip biljegi bir mejlis ýok, ýagny parlament ýok. Barmy? Yslam nemesinde bir parlament ýa-da şoňa meňzeş bir düzgün barmy? Ýok. Ýok. Hemme zadam parlamentem, ýene nämesem, şo mollalar, şo imamlary, şo patyşalary öz-özleri-de garaz. Bu zat şeýleräk. Men size başga-da bir zat görkezmek isterdim daýy, bu gün görkezmäýin, agyrrak bolup biler. Kuranyň içinden birki aýat okaryn diýip planlaşdyryp durdum, ýöne wagtymyzam boluberdi. Indiki gezege bu zatlar. Umuman şeýle, ýagny yslamy jemgyýetlerde serediň, yslam dininiň ýagny şeriatyň bar ýeri diýip aýdamok. Neme etmäň. Diňeje yslamyň nemesini çalaja bir suduryny alsaňyzam ýeterlikli o jemgyýete soň gaýdyp kanun ugramaýar. Ýa kanuna ters. Çagany dogry terbiýelemek barada çykyş etseňiz diýip, şeýle bir zat bar, ýaňky bir umumy kabul edilýän, bilinýän zatlary aýdyp bileris, ýöne ýa maňa sorasaňyz çaga terbiýeläp göremok. Şonuň üçin bir tema bolup biler, ýöne mysal üçin ýene-de yslamyň nemesi bilen baglanyşdyraly. 9 ýaşyna ýeten çaga namaz okamasa uruň diýýär. Indi şeýle bir zat bar, ynsan tebigaty boýunça taýak iýmeli bir janly däl. Näme üçin? Sebäbi ynsanyň öz erkin näme iradesi bar. Irade diýmek öz islegleri boýunça hereket etmek-de. Irade, murat. Murat sözi irade sözünden gelýär. Hawa. Ýa irade, ýa murat diýmek, hawa, islän, islenen diýmek ýaly näme manysy bar-da. Adam öz islegi boýunça hereket edip bilýär. Tebigaty şeýle. Ýa pikirlenip bilýär-de, o näme ýalak däl-ä, beýleki haýwanlar instinkt boýunça hereket edýär, olarda pikir ýok. Şonuň üçin hawa, ýa olaram urmak ýalňyş bir zat, ýöne Men tebigaty boýunça diýip aýdýan. Adam tebigaty boýunça taýak iýýän bir janly däl. Tebigatyna ters. Eger ony taýaklap başlasaň, şol adam bolmakdan çykýar. Haýwan bolýar. Zalym bolýar. Soň ine şol çagany urup namaz okadyp zordan neme etseň, Ulalan wagty olam ýaňky ýa milisiýa bolar, polisiýa bolar, ýene bir zat bolar, olam urar soň. Urmak şo taýdan gelýär. Aýalyny urar. Yslamyýetde Kuranda aýat bar-a. Nirededi? Nisa 34-nji aýat. Nisa suresi 34-nji aýat bolmaly ýalňyşmasam. Şonuň ortalarynda ikinji sözlemi ýa-da üçünji sözleminde şol aýatyň Çe aýallary diýeniňizi etmese uruň diýýär. Bizem aýdýas, taýak iýmek adamyň tebigatyna garşy bir zat. Soň şu jemgyýetde ine urup, zordan bir zat etdirip ýörelen jemgyýetde kanun bolup bilýärmi? Kanun gerek däl-ä, sen ursaň bolýar-da, urup güýjüň ýetse, Oba. Edýär, iş ýöreýär. Gorkuzyp, urup. Kanunda eýle bir zat ýok aýaňky. Gorkuzmak ýok, urmak ýok. Kanunda eger sen şo kanuny nemeden bolsaň, e, bozan bolsaň, ýa bir pul jerimesi ýa-da e, neme erkinlikden mahrum etme belli bir möhlet boýunça. Ýaňky jeza şodur günümizde. Ýa iň agyr jeza etseň ömür boýy neme bolýaň, mahrum bolýaň erkinlikden. Amerikada o ölüm nemelerem bar, ol gaty seýrek we soň dereje nemelerde amala aşyrylýar we Amerikanyň hemme ýerinde däl, käbir ştatlarynda, ýagny döwletjiklerinde bar. Soň ine şeýle bir zat bar. Men häzir Atatürküň bir sözi bar. Ýa-da zorluk üstüne gurlan ahlak ahlak däldir diýýär. Hakykatdan hem şeýle. Indi sen şuna urup, sögüp ahlakly edip bolýarmy? Edip bolmaýar. Ogry mysal üçin ogrynyň elini kesiň diýýär-de. Şu zat ýok. Ogry näme üçin ogurlaýar? Munuň sebäbi kä, puluň ýoklugy üçin ogurlaýar. Keseldir belki, psihologiki taýdan kesel bolýar. Mysal üçin, käbir adamlar bar, öz goýnuny gidýär, çölde, jeňňelde bir ýere daňýar, soň ertesi gün gidip, oba şony ogurlap gelýär. Şonuň ýaly kesel adamlar bar. Kleptomaniýa diýilýär muňa. Ýa-da zyýan bermek üçin ogurlyk edýär. Bir adam bir zadyny ogurlaýyn, oba şoňa zyýan bereýin diýip. Şonuň ýaly bir sebäpleri bolmaly. Ýöne ogurlygyň asyl sebäbiniň aňyrsynda ýokluk, garyplyk bardyr. Sen şo garyplygy çözmän hiç kimiň elini kesip bileňok eger kesiljek bolsada. Hakyň ýok. Sen-ä onuň elinden ýaňky bar puluny al salgyt edip patyşa o perman çykardy diýip salgyt edip al. O yzyndanam bolsa o çagasy bar bilýäňiz açlyk gaty erbet bir zat. Ýaňky Gazagystanda bolan o 32-nji ýylyň açlygynda 29 müti 30 müti. Şo ýylda bolan açlykda adamlar öz çagalaryny iýipdir-ä, öz çagalaryny gazak doganlarymyz öz çagalaryny iýipdirler. Açlyk şeýle bir zat. Soň senem bolsa o elini kes. Boldumy? Nagt bolar. Bu zatlaryň hemmesiniň aňyrsynda düşünmeli birinji. Bu adam näme üçin ogurlyk etdi? Şonuň ýaly bir nemesi bar. Çaga terbiýelemekde hiç haçan urulmaýar, gürleşmeli. Ynsan ýa-da näme seniň dişiň barmy ýyrtyjylaryňky ýaly ýa penjeleriň barmy? Diliň bar a. Gürleşmeli. Garşyňdakam ynsan, olam gürleşip bilýär. Şeýleräk bir neme. Hawa, araplar keýpi gowy görýär. Aslynda indiki gezege şu araplaryň keýpi bilen baglanyşykly aýatlar bar, olary görkezeris. Indiki gezege, indiki hepde belki. Umuman şeýle. Ýagny indi men ýene bir zat aýdyp geçeýin. Biziň Yslamyýetden öňki Oguz biz aslynda Oguzlar hemmämiz. Ýagny şu wagt özbek halky bardyr ýa-da türkmen bolsun. Bularyň hemmesi öň bir wagt Oguz nemesinde ýaşan. Oguz sistemasynda. Oguz Oguz diýmek Bir ýere üýşüşmek manysy şol. Ýaňky il sözem şol. Il eýýäm bir administratiw gurluş manysyna gelýär. Il bilen oguz ikisiniň nemesi manydaş sözleri. Döwlet diýmek ýagny il. Indi oguzlarda nähili men muny ine size araplaryň gözünden aýdyp bereýin. Öňem aýdypdym ýaňky Ibni Fadlan Ahmet Ibni Fadlan diýip bir adam bar syýahat edýär. Oguzlaryň içine gidip o kitap ýazýar. Patyşa ýaňky halypa ugradýar arap halypasyna. Oguzlar diýýär bir üýtgeşik bir millet diýýär. Bular bir zat karar aljak bolsalar hemmesi üýşýärler oduň başyna. Soň şo taýda gürrüň edýärler oba. Ýaňky uzyn wagtlap gijäniň ýarysyna çenli oturyp gürrüň edýärler. Içinde diýýär hiç hili puly, mülki bolmaýan bir sany garry adamam gelip diýýär öz pikirini aýdyp bilýär diýýär. Bu diýýär bu nähili bir Sistema diýýär bu. Oguzlar diýýär ýoluny ýitip, ýitiripdir, hatda şeýle bir sözlem ulanýar, Oguzlar ýoluny ýitiren eşekler diýip at goýýar şo Ahmet ibni Fadlan. Syýahatnama da kitabynyň ady Syýahatnama bolmaly. Ýa Ahmet ibni Fadlanyň e, Syýahatnamasy. Bar bir sany nemesi bar, eseri bar ýazsaňyz çykýar. Şonuň ýaly zatlar ýazýar. Ýagny hemme kim üýşüşip bir meseläni jedelleşýärler, ýa gürleşýärler. O şu meseläni nädip çözmeli, şu mesele näme üçin beýle boldy diýip gürrüň edýärler. Olam ine şony alyp nämäni ýazýar. Ýa oguzlar diýýär, başy ýok bularyň diýýär. Bular diýýär ýoluny ýitiren eşek ýaly diýip aýdýar. Indi bolsa günümizde günbatar ýurtlary o meseläni orta alyp jedelleşýär. Ine Ukrainada uruş bolup dur. Şu uruş meselesinde o çalt karar bermeli-de. Şoňa çalt karar berjek bolanoklar. Dogry karar berjek bolýarlar. Şonuň üçin hem jedelleşýärler. Ýewroparlamentde ýa-da öz parlamentlerinde. Ýa Ýewropa ýurtlaryň her haýsynyň öz parlamenti bar, bir merkezi Ýewroparlamentleri bar. Jedelleşýärler. O çalt karar bermek däl, o taýda dogry karar bermek. Köpçülik jedelleşip karar berlen wagty dogry bolýar hemme kimiň ortasynda. Ine şeýle, şonuň üçin ildeşler e, kanun bilen permanyň arasyndaky tapawudy bilseňiz bolýar. Perman dürli-dürli häsiýetlere eýedir. Prezidentiň syýasaty hökmünde-de aýdyp bilýärler size. Ýa-da Nyýazowyň permany diýip aýdyp bilýärler. Prezidentiň buýrugy diýip hem aýdyp bilýärler. Şularyň hemmesi permandyr we bir taraplaýyn çykarylýandyr ýa-da prezident ýa-da men patyşa men ýa-da soltan diýen adam çykarýandyr. Kanunda hemme adam köpçülik bolup o merkezi ortak öz aralarynda karar kabul edip neme edýär, çykarýar. Bu iş şeýle ildeşler hawa sag boluň. Köp uzatmaly şu taýda jemläli bu günümizi. Bir sagady geçipdir ýene-de. Ýene-de görüşýänçäk.